Türkmenistanly Zülfiya Kajır we gyzy bir ýyla bolay wagtdan soň Türkmenistany terk etdiler. Zenan çagasy bilen bilelikde Türkiýe gaýdyp bildi. Zülfiyanyň adamsy Ahmet Sefa Kajır aýaly we çagasy bilen aeroportda duşuşýan pursadyny 15-nji ýylda TikTokda paýlaşdy. Pasportyny täzeleme üçin öz çagasy bilen Türkmenistana baran Zenan bir ýyllap ýurtdan çykarylmandy. Bir neçe ýyllap Stambulda ýaşaýan Zülfiya Kajır 2024-nji ýylyň iýul aýynda watanyna Türkmenistana pasportyny çalışmak üçin barpdy. Dokumenti taýýar bolan soň Stambuly uçmakçy bolan Zenana Aşgabatyň halkara aeroportunda sebäbi düşündirilmezden ýurtdan çykmaga ruhsat berilmedi. Zülfiya migrasiýa gullugyna ýüz tutanda oňa Türkmenistandan çykyp bilmejekdigi aýdylypdyr, emma sebäbi düşündirilmändir. Geçen ayda Zülfiya Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedowdan kömek sorap internet arkaly ýüzlendi. Öz video ýüzlenmesinde Zenan autizm we içegesindäki hastalykdan ejir çekýän 6 ýaşly gyzy bilen Aşgabatda galyanlygyny keselben çağanyň ýörite iýmete we dowamly lukmançylyk gözükçülügine mäte eşdigini aýdypdy. Şeýle-de ol ýurdun dürli edaralaryna eden ýüzlenmeleriniň netije bermänligini habar berdi. Zenanyň adamsy Ahmet Sefa Kajır Türkiýanyň we Türkmenistanyň daşary işler ministrlikleri we Türkmenistanyň Ankaradaky hemde Türkiýanyň Aşgabatdaky elçixanalary bilen habarlaşanlygyny ýöne netije gazanyp bilmänligini gurrun berdi. Biz sud işini açdyk. Türkiýanyň daşary işler ministrligi bilen birlikde ähli häkimetler bilen habarlaşdym. Biz umytyz ýagdaýa düşýäris. Gyzym bilen hiç hili mesele ýok. Olar onu göýberýärler. Ol türk raýaty. Ýöne men bu ýerde çağı bilen ýeki özüm näme ederin? Onu ejesinden nädip aýryp bilerler. Dip Zülfiyanyň adam saýtdy. Azatlyk radiosy Zülfiya Kajyryň işi bilen baglanşykly Türkmenistanyň migrasiýa gullugy bilen habarlaşypdy. Şonda telefon arkaly gürleşen migrasiýa resmiýeti düşündürüş bermekden ýüz öwrüpdi we Zenanyň özüniň jaň etmelidigini aýdypdy. Türkmen häkimetleri köp ýyl bäri raýatlarynyň ýurtdan çykmagyny çäklendirýärler. Odalky ýyllarda ýurtdan çykmagy gadagan edilenleriň sanawynda opozisiýa garaýşlaryny öňe süren häkimetleri tanqidlan raýatlar we olaryň garyndaşlary bardy. Soňky bir neçe ýyl bäri ýurtdan çykmakda kynçylyk çekýänleriň arasynda daşary ýurtlarda ýaşaýan, zähmet çekýän ýa-da okaýan raýatlar köp. Şu ýylyň başyndan bäri ýurtdan çykarylmaýan raýatlaryň we olaryň hossarlarynyň kömek sorap Türkmenistanyň ýol başçylaryna internet arkaly ýüz tutýan halatlary köpeldi. Ýanwardan bäri bir näçe türk raýaty Türkiýanyň we Türkmenistanyň prezidentlerine video arkaly ýüzlenip Türkmenistanyň raýatlary bolan we ýurduna pasportyny çalışmak üçin baran aýallaryny çykarmagy haýyş edip video ýüzlenmelerini çap etdi. Türk raýatlaryna durmuşy çykan türkmen zenanlaryna Türkmenistandan çykmaga ruhsat berilip olaryň köpçülikleýin ýurtdan çykyp başlandygy Azatlyk radiosyna apreliň başynda ma'lum boldy. Şonda Türkmenistanyň migrasiýa gullugyndaky çeşme ýurtdan gitmegi gadagan edilen raýatlaryň sanawynda 150 töweregi aýal maşgalanyň bardygyny we olaryň 60-synyň eýem Türkiýe uçup bilenligini habar berdi. Azatlyk radiosu Türkiýanyň raýatlary bilen durmuş guran we pasportyny çalışmak üçin Türkmenistana barandan soň ýurtdan çykyp bilmedik Türkmenistanly zenanlaryň en çemesiniň ykbaly barada habar beripdi. Olaryň biri Dilfuza Arslan 6-njy iýunda Türkiýe baryp öz maşgalatyna gowuşdy. Bu barada zenanyň adamsy Rüstem Arslan Azatlyk radiosuna şol gün habar berdi. Şonda Dilfuza Arslan ýene bir zenan Maysa Özkanyň maý aýynda Türkiýe çykyp bilenligini habar berdi. Bu iki zenanyň ýoldaşlary türkmen we türk prezidentlerine öz meselesini eşitdirmek üçin ýanwar aýynda Azatlyk radiosynyň üstü bilen video çykyşyny paýlaşypdy. Türkmen polisiýasy daşary ýurtda işläp maşgalasyny ekleýän atanyň 16 ýaşyndaky ogluny beren $100 elinden alyp onuň dostlary bilen belläjek doglan gün çäresini bozdy diýip Azatlygyň ahallaky habarçysy habar berýär. Ýani ýoldaşy Orsiýetde işleýän Kakaly ene polisiýanyň ogluny tökme datanlygyny we yetkinjege iýerilen pul sowgadyny para hökmünde bermäge mezur bolanlygyny aýtdy. Bu waka doglan gün çäresinde ýygynynyň 4 yetkinjekden olaryň ejelerinden başga oglanlary köçede saklanan we polisiýa bölümine alyp giden hukuk goraýjylar, polisiýa bölümine nowaçylyk çekýän ofserler, şeýle-de raýa deşikli özüni merdan diýip tanadan hukuk goraýjy şaýat bolýar. Habarçymyz howpsuzlyk aladalar sebäpli herlikçe adam atlaryny, olaryň ýaşaýan ýerlerini
anyk aýtmakdan saklanýar we bu işi gözegçilikde saklaýar. Menin kakam dasarı döwletde, ýagny Russiýada zähmet çekip hojolygymyzy eklep saklaýar. Ol meniň 17 ýaş toýumy gutlap 100 Amerikan dollaryny uğratdy. Men öz klassdaş dostlarym bilen 4 tany bolup ýaş toýumy gowy saatlikda geçirmek isledim. Dip 17 ýaşan ýigit doglan günni bellemekçi bolan zatlary gurrun berdi. Waka aýdylmagyna görä şeýle bolýar. Olar 4 bolup keçi, sesi o diýen gaty çykmaýan. Öz sözleri bilen aýtsak, çip fleşka dakyp aýdym saz dinlenýän kalonkany alyp öz öýleriniň golaýyny ýol ýakasyndaky iskameykalyň birine oturup karaoke aýdym dostlar bolup bile şatlanmagy başlan wagtyny ýanlaryna polisiýa awtology gelip durýar. Sagat ýani agşam sagat 21:00 bolupdy. Hukuk goraýjy işgärler bizden näme edip oturýarsyňyz diýip soradylar. Hiç saat edemizok. Men 17 ýaşadym. Şu gün ýaşdoýum. Şu sebäpden klassdaşlarym bilen aýdym saz dinleýän diýsem, onda siz ispirtli içki içdiňizmi diýdiler diýip, 7-nji hukuk goraýjylaryň özleriniň ýok diýen jogaplaryna inanmanlygyny aýtdy. Oglanlary polisiýa bölümine elten ofisiýerler ispirtli içki içip içmänliklerini anyklamak üçin üfledip, olary barlygdan geçirýärler we ejemiz gözler. Bizi öýümde äkidiň diýen sözlerini dinlemän, şu ýerde garaşyň diýip nowatçy serjanty goýup gidýärler. Oglanlar nowatçydan özlerini goýbermegin soraýarlar. Emma ol häzir sizi tutsak edenler gelir we şolar goýberer. Men başaramak diýär. Polisiýa bölümine getirenlerini ellerinden telefonlar alınan oglanlar bu ýagdaý maşgalalaryna hem habar berip bilmeýärler. Soň raýat geyimli hukuk goraýjy geldi we biziň kitämizi barlady. Meniň kakamyň ýaş toýumy uğradan $100 çykdy. Ol, oho, ine gerek bolsa, öýüňizden ogurladyňmy? diýdi. Eger de ogurluk eden bolsaň, seni we ýanyňdaky dostlaryňy türmäge batarys diýip bizi gorkuzdy. 7-nji bölüme getirilenini elinden alınan telefonunun belgilerini alıp ejesini jaň etmeklerini soraýar we bu waka saklanan yetkinjeklerin ejeleri hem gelip koşulýar. Sizin çağalaryňyz giýiş sagat 22:00'dan soň ümsümligi bolup aýdym açyp raýatlary biýmeda etdi. Her birine 500 manat jerime bar diýip raýat geyimli hukuk goraýjy oglanlaryň ejelerine ýüzlenip aýdýar we doglan günni bellen yetkinjigi ýene de bir aýyp bildirip onuň ejesine ogluňyzyň kisesinden $100 çykdy. Sizin habaryňyz barmy? Ol $100 çıkarıp sizi satın alarını deyip bize hayva tattı diýär. Ene oğlunun yugoştuğunu, onun hiç kaçan beýle zat diýmejekdigini aýdýar. Ýöne onun sözü yer tutmaýar. Biz oglum okuyan orta mektebine tertibi bozuk çağa, giýji ümsümligi bozup köçeden ýygnanmayan çağa diýip habar bersek, ertirki gün häsiýetnama almakçy bolanyňyzda kyn bolar diýip özüni mergen diýip tanıştyran kanun goraýjy aýtdy. Men bolýar şol 100 Amerikan dollaryny özüňe al ýöne çağalary goýberdiýdim. Ol bolýar diýip çağalarymyzy goýberdi. Ogluny 3 sagada çeken tutsaglykdan halas eden ene gurrungyny dogam etdirip häzir kaki trawyny ýaşamagyň kyn bolanlygyny. Agşam sagat 22:00'dan soň daşarda 3-4 bolup oturan, gezim edýän adamlaryň öýlerini kogulýanlygyny ýa-da polisiýa bölümine äkidilip ýanlaryna pullarynyň alynýanlygyny aýtdy. Türkmenistanyň ýokary gujaýlaryna bilim almak isleýänleri kabul etmek mövsümi dowam edýär. Azatyň habarçylary paýtagtda abituriýentlerden edilýän talaplara geçen ýyldan tapawutlanýan täzesiniň goşulanlygyna ünsü çekerler. Hususan da ýaşlaryň tapşyrmaly dokumentleriniň arasyndaky saglyk resmi namasy Arkadag şäherinden alınmaly diýilýär. Ýokary gujaýlarynda 10-njy iýuldan bäri dowam edýän abituriýentler üçin synyk kabul edişlik mövsüminde ýaşlardan orta mektebi ýa-da ýurity orta mektebi gutorandygy barada sertifikat we saglyk merkezinden tölegli esasda alynýan saglyk ýagdaýy barada kipilnama talap edilýär. Diýip Aşgabatly Çeşme bu saglyk resmi namasynyň ýyllar boýy paýtagtyň studentler üçin niýetlenen ýurity saglyk merkezi tarapyndan berilenligini belledi.
Türkmen mediasında çap bolan maglumatlara göre hususan da geçen yıl medisina barlıqları üçün 15-nji ýyl we 19-njy awgust aralygynda ýörite saglyk edaralaryna ýüz tutmaldygy habar berilip, Aşgabatyň 4 sany saglyk öýi we Arkadaş şäheriniň bir saglyk öýi görkezilipdi. Emma çeşmeler geçen yıl şeýle saglyk kepilnamalary ýokary okuw jaýlarynda kabul edilen bolsa, şu ýyl ýagdaýyň ütkenligini belli ýerler. Ýöne bu ýyl ýokary kuzaýlaryny giyirmäge höwes bildirýän ýaşlara Aşgabatdaky studentler üçin niýetlenen saglyk merkezine we Ahal vilayatynyň Arkadaş şäherine ýerleşen saglyk öýününe tölegli barlygdan geçip alynan saglyk kepilnamalarynyň kabul edilýänini gaýdylýar. Emma şol wagtda Arkadaşyň saglyk öýünden alynan saglyk kepilnamasynyň okuw jaý tarapyndan has oňlanjak gaýdylyp duýduruş berilýär. Dip çeşme gurrun verdi. Saglyk kepilnamasy paýtagtda we beýleki vilayet merkezlerinde ýöriti bellenen saglyk edaralary tarapyndan berilýär. Her ýyl okuwa giriş mövsüminde gysga möhletli berilýän bu dokument almak üçin saglyk edaralarynyň öňünde ýaşlaryň uly nowatlary döreýär. Ozalky ýyllarda bu kagylary nowatsyz we hatda barlyksyz alyp bolýanlygyny we munyň para görnüşinde berilýän pula durýanlygyny Azatlygyň çeşmeleri habar beripdi. Azatlyk radiosu bilen hopsuluk aladalary sebäpli anonimlik şertinde söhbetdeş bolan Aşgabatlylar tölegli saglyk kepilnamasyny almak üçin ýene-de goşmaça çykdaja edip, onlarça kilometr uzaklykdaky Arkadaş şäherine gatnamakdan nägele bolýanlygyny aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä, saglyk kepilnamasy üçin töleg ýigitler üçin 100 manada, gyzlar üçin 140 manada durýar. Emma uzaklygy nowatda durýan ýaşlar üçin suw, azyk we ýol çykdajylary hem goşmaça pul talap edýär. Müňlerçe abituriýenty tölegli saglyk barlygyndan geçirip, bu töleglerden Arkadaş şäheriniň saglyk öýüne girdici bolar. Dip Aşgabatly çeşme aýtdy. Azatlyk radiosu Aşgabatyň ýokary okuw jaýlarynyň resmiýetlerinden we Arkadaş şäheriniň Berdinazar Hudaýnazarow köçesinde ýerleşýän saglyk öýünden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda Arkadaş şäherine aýratyn üns berilýär. Milliardlarça dollarlyk çykdaja edilip gurulan bu şäherde jaý satyn almak, bu ýerde ýerleşýän dürli edara kärhanalara gatnamak ilatdan talap edilýär. Soňky ýylyň dowamında täze şäheriň has kymmat hyzmatlary teklip edýän hassahanalarny näsaglar bilen öpçün etmek üçin Aşgabatyň we vilayatlaryň keselhanalary bu ýere köpçülikleýin näsaglary uğradyp başladylar. Şeýle-de Arkadaşyň yetimler öýü üçin vilayatlaryň yetimler öýlerinde çağılaryň saýlanmagy bilen bagly ýagdaýlar ma'lum boldy. Türkmenistanyň öňkü prezidenti we häzirki prezidentiň kakasy Gurbanguly Berdimuhammedowyň şanyna gurulan Arkadaş şäheri agyr ykdysady krizisiň dowamında döredilip 2023-nji ýylyň tomsunda ulanylşa berildi. Aşgabatdan 25 kilometr çemesi Günbatarda ýerleşýän täze şäher 70 000 ilata niýetlenýär. Guruluşyň umumy çykdajylary barada resmi maglumat el ýeterli däl. Ozalky ýyllarda döwlet gaznasynyň azyndan 5 milliard Amerikan dollary möçberinde pulun sarp edilenligi belli bolupdy.